Musulman adamlaryň arasynda erbet işleriň ýaýramagyny söýýän adamlar bar diýip aýtýar Allah Tagala. Musulman adamlar bar, şolaň arasynda bir bolmajak töhmet diýdi, masgaralamak diýdi, biriniň üstüne owa sögmeklik, ine şular ýalak bir erbet işleriň ýaýramagyny söýýän adamlar bar diýip aýtýar Allah Tagala. Mamana indi sen hakda bir aýtýalar bir gürrüňler bar-ha şul ynsanyň arasynda eşitdim men ýany Wähäbi diýip ýene näme şu gürrüňler şu forum gürrüňleri neme etýäler-dä. Oňam mendenem soraýarlar ony. Ýagny şu Amanullah ahun wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok wähäbi däl diýýän. Ýagny şu Amanullah ahun wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok wähäbi däl diýýän. Men wähäbi däl diýýän. Sebäbi wähäbileriň men öz ýagny taryfatyndan habarym-da bar. Mustaç ahun maňa wähäbi diýýär ýene näme diýýär dagy diýäýmegiň sen. Ýalňyşam ahun men asly diýemok ha ýöne asly diýemok ha ýöne. Essalamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuhu musulman doganlarym Allah kuwwat bersin hemmäňize. Ene şu ýerde bir munafyk ysly biri bar. Hawa şu näme diýýär ene Aýmyrat hajyny Tagsyr janlary ahuny diňläň diýýär. Yzyndanam Begmuhammet Allahnazarowy diýýär. Soňam Amanullah ahuny diňläň diýýär. Hakyky wagyz berýän şolar diýýär. Ene dogry adamlaň ady bilen yzyndanam iki sanak wähäbi ysly adamyň adyny goýup halkyň gözüni baglajak bolýada. Iki sanak wähäbi ysly adamyň adyny goýup halkyň gözüni baglajak bolýada. Amanullah ahun wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok wähäbi däl diýýän. Amanullah ahun wähäbimi nämemi diýip soranda men ýok wähäbi däl diýýän. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, Aýatul munafyky salatun, munafygyň üç däne alamaty bar diýipdir. Iza haddese kezebe. Her wagt geplände aldaýar diýip. Iza-da her wagt bolsun. Indi küllen ýalan özüne adat edinipdir. Her türkmenler näme diýýär? Ýalan tapsa dogry geplemeýär diýýär-ä. Küllen dogry geplemek niýeti ýok. Her ýerde peýdaly bolsa aldaýar. Allahu tebaraka we taala yzynda aýtýar, Wallahu ýa'lemu we entum la ta'lemun diýýär. Allahu tebaraka we taala şeýdip, ýalan gürrüňleri aýdyp, biriniň üstüne töhmet atyp ýa birini bir masgaralap edýän adamlaryň kezbini, ýagny ýalanyny Allahu tebaraka we taala bilýändir diýip aýtýar. We kimiň dogrudygyny Allahu tebaraka we taala bilýändir diýip şu taýda aýtýar. We buny hem siz bilmeýäňiz diýýär Allah. Ahun agaň aýdan gürrüňleri diňe öz gürrüňim bolsa, ýagny özüme degen bolsa, Ony afw etmeklik maňa bir kyn zat däl hakykatanda. Emma gynansak-da Ahun aga ýaman-ýaman sözleri agzyna alyp, biziň şu diýanat ýolunda alyp barýan ýolumyza küllem bir bozuk ýol, bu gyzlaryň agydalary bozuk, bulary diňlemeklik gadagan we şoňa meňzeş zatlary diýip-de milleti hakykatdan ürküzmekligiň aladasyny edibildi. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar, Möwlidiň diýä dogrulygy hakynda Kurandan delil barmy diýip soraýarlar. Ýamaçlaryň gulagy Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz musulman doganlar. Akydasy bozuklar soraýar, Möwlidiň diýä dogrulygy hakynda Kurandan delil barmy diýip soraýarlar. Nurşa ahun agaň aýtýan kemleşdireýin. Näme? Ah, kezzap. Saňa seň öz öwýän şeýhiň bar, Ibni Teýmiýe diýen. Suwsuz it geçdi öňlerde Ibni Teýmiýe diýip. Hawa, kapyr donuny geýen bir alym diýýärler, Hanbeli mezhebiniň alymy däl ol. Baryp ýatan jahyl. Şoň öz kitabynda bar, kezzap. Saňa seň öz öwýän şeýhiň bar, Ibni Teýmiýe diýen. Suwsuz it geçdi öňlerde Ibni Teýmiýe diýip. Hawa, kapyr donuny geýen bir alym diýýärler, Hanbeli mezhebiniň alymy däl ol. Baryp ýatan jahyl. Şoň öz kitabynda bar, kezzap. Saňa. Indi özüň musulman doganlarym, Ibn Teýmiýe rahimahullaha hakynda gyzawat etmeklik bize näme degişikli ýeri bar? Bize degişikli ýeri şi, sen ola Ibn Teýmiýe rahimahullaha bir alym diýip tanylýar. Haýsy bir musulman eken musulman tanylýar, sen şoňa bilmeýän hudaý sen kafyryň donuny geýen diýip aýtdygy, ýagny munafyk kafyrdan beterek diýip aýtdygy. Şu forum aýtmaklyk adamy dinden imandan çykardýar, şta diýýär ony. Şo bir adam la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Sen şoňa kafir diýseň, o kafir bolsa kafir boldugy. Kafir bolmasa biziň özümiz kafir bolýar. Kim aýdypdyr? Pygamberimiz aýdypdyr. Mezhep-de şony aýtýar musulman dogan. Kime ýazgyly gerek bolsa men bereýin. Şol adamlar üçin şu dünýede we ahyretde uly elenlendirýän bir azabyň barlygyny aýtýar. Ummaty yslamda bir kabul edilýän alym bar. Ibn Teýmiýe rahimehullah diýilýär oňa. Ibn Teýmiýe rahimehullah hakynda ummatda iki däne nezer bar. Ýaman-ýaman ýamanlaýanlar-da bar, çyndan öwýänler-de bar. Emma muhakkyk ulamalar bar, indi Hanefi mezhepde. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalary bar. Şo bendäň hakynda näme diýipdir? Ahun aga näme diýipdi ol? Ahun aga aýdylanyny aýtýar. Kimiň aýdylanyny? Şu öz tagsyrlarynyň aýdanyny aýtýar. Wettakullah innallaha tewwabur rahim. Allahu tebaraka we taaladan gorkuň diýýär bu işi etmeziňizden diýýär. Allahu tebaraka we taala tobalary kabul etýändir diýýär. Diýip aýtýar. Sessiz döwlet edep hormaty bir-biriň hakynda saklamaklyk şularda kyn bolagly. El-ilmu şejerun wel-edebu semerun diýýär kitapda. Ylym bir bag, edep şoň miwesi diýipdir-de. Gynansak-da şulaň edebi, hormaty özüne garşy çykýan adamlara gaty peselgir diýýär. Şu türkmen ýeri arasy şeýle şular. Şu özüne garşy çykýan adama bular jasus diýmekligi, döwletiň adamsy diýmekligi, dinini pula satan diýmekligi, wehhabi diýmekligi, bir zat diýmekligi beter ýeňiljek bulara. Bu Hudaýyň bendesi şolaň şägirdi. Sen eken şoň orta çykyp nowzubilla Hanefi mezhebiň ulamalary öwlüýa diýip duran adama sen gelip şu form dil ýetirmekligiň bir gaty seni günäkär edip nagadar-ha adam seň yzyňa düşüp aýtýan kemal ahun aga seni dinden imandan çykarjak zat senden islegim şi biraz tahkygyň kän et aýtýan kepleň Hanefi mezhepden delil bilen aýt Inşallah ki Hudaý Taala hemmejegimizi jennetde duşuryrsyn ýöne men kesede bir ýamanlygym ýok ýöne gynansakda bar sen aýtýan kepleň bilen gaty ähli sünnetiň naňçym inçeme zatlaryna sen ters gitmekligiň bar ýöne. Şol adamlar üçin şu dünýede we ahyretde uly elenlendirýän bir azabyň barlygyny aýtýar.